Ine, Täze ýylam ýetip geldi. Täze ýylda jadyly, täsin wakalar bolýar. Eýsem, bu Täze ýylda nähili täsin wakalar bolup geçerkä? Hany göreliň! Röwşen, boldy, besdir indi. Beýdip aňkaryp durma-da, git-de oglanlara kömekleş. Men aňkaryp duramok, men pikir edýän. Hawa, men oýlanýan, men pikir edýän. Eýsem, synpyň okuwçylarynyň arasynda Aýazbaba bilen Garpaňy tapan kim? A bu ýerde pikir edere näme bar? Ine, ho geçen ýyl bizde Aýaz baba bedenterbiýe mugallymy Serdar Amanç bolupdy. Ol şonda ýüzüne bir hili uzyn sakgal dakynypdy. A Garpamyk bolsa tejribe geçýän Dursun bolupdy. Ýadyňyza düşen ol şeýdipjik, şeýdipjik ýörän boldy. Ýok. Men olar hakynda aýdamok. Men hakyky Aýazbaba barada pikir edýän. Durow jigim, sen entegem ertekilere ynanyp ýörmüň? Seň ýatar wagtyň boldy. Owo! Ynanýan. Çynyň bilen ynanmaly. Çynyň bilen dileg etmeli. Men muny size subut ederin. Röwşen nirä barýaň? Näme bolýar? Röwşen nirä barýaň? Ine, aragatnaşyk bölümimiz Täze ýylyňyzy gutlaýar. Hany? Aha, ine. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hany kim? Habarnamany kabul ediň. Habarnamany kabul ediň-ä. Aha. Salowmaleýkim. Waleýkim. Nämejik ýazylypdyr bu ýerde? Habarnama. Habarnama? Hawa. Düşnükli. Onsoň bu habar kime we haýsy bölüme? Aýaz baba. Oho, Aýaz baba düşnükli. Eziz Aýaz baba, men saňa mekdebimiziň täze ýyl arçasynda öz gar pamygyňyz bile edil bilbiliň ýaza garaşýan çyndan garaşýan. Men çyn, hakyky Aýaz babany öz gözlerim bilen görmäni ýürejigim bilen isleýän we arzuw edýän, geljegiňize doly ynanýan Röwşen. A sen bu habaryň Aýaz baba gowuşjagyna ynanýarmyň? Hawa, meň atam hemişe, Balam, gözüňi ýumaga-da, Hakdan we berkden, çypbakaý çynyň bilen isleseň, dileg etseň, oňa-da bütin durkuňla ynansaň, hemme arzuwlaň hasyl bolar diýerdi. Ataň ras aýdypdyr. Çypbakaý çynyň bilen ynansaň, hökman hasyl bolar. Pul alyň-da. Ýok. Aýaz baba, onda-da çyn Aýaz baba, habar iberýänlerden hak töleg alynmaýar. Siz haçan iberýäňiz? Häzir iberis. Bolýar, sag boluň. Sag bol. Ýaňky oglanjygyň ýaşyndakam menem ynanýardym. Çyn Aýaz baba. Men çyn ýürekden ynanýan. Ha? E, e, e. Eý, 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 Bolaýdy. Garpamykjan, ga... Be, beýle bolsa bolmaýar. Häzir düzederis. Ine indi boldy. Be. Garpamyk jan. Men bärde. Agtyjagym, hany meň ýanyma gelsene. Näme ata? Hany maňa şu haty okap ber gyzym. Eziz Aýaz baba. Men size mekdebimiziň täze ýyl arçasyna gelmegiňizi, öz agtygyňyz bilen gelmegiňizi sizden haýyş edýän. Bilbiliň ýaza garaşşy ýaly, çyn ýürekden size garaşýan. Men hakyky çyn Aýaz babany öz gözlerim bilen görmäni geljegiňize çyn ýürekden ynanýan Röwşen. Agtyjagym, biz ertir ir bilen ýola düşeli. Hökman gideli ata. Garga geldiňmi? Men garaşyp otyryn. Aý, olar şu ýerde duşmalymy? Şu ýerde, şu ýerde. Towşan bilen baýguş duşuşyp Aýaz baba ile garpamyk garşy almaly. Ha? Gaty gowy. Garly ýerde garaşaýsam niçik borka? Aý janyň näme? Olar bizi görerler ahyry. Eger-de biz bukulsak, onda olaň gürrüňlerini eşitmesek, nirä gidenini ga nädip bileris? Bileris. Ýuwaş. Olar golaýda. Ga. Çaltrak bukul. Ýör. Bukulmaly. Ga. Onda gara bukulaly. Ga. Bukulmaly bolmasa häzir jahan ýagtylýar. Bukul. Ga. Waý! Waý! Gorkunç ýer. Waý! Waý! Men, men gorkýan. Waý! Yz bar. Nämäň yzyka? Biler ýaly. Bu ýerden kim geçdikä? Oý, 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 oý. Men gorkýan. Uhu, towşan. Uhu, towşan. Towşan, sen nirede? Towşan Aýaz babany çagalaň ýanyna alyp barmaly. Uhu, men bolsa oňa kömek etmeli. Towşan! Towşan, sen nirede? Men bärde, bärde. Sen o ýerde näme işleýäň? Men bukulýan. Näme üçin? Gorkýan. Sen bukulmaly däl-de, Aýaz baba bilen Garpamygy garşy almaly. Wah, men garşy däl, ýöne gorkýan-da. Eger sen gorkýan bolsaň, onda men saňa nädip kömek edip bilerin? Gowusy, sen ähli zady öz üstüňe alaý, menem saňa kömek edeýin. Wiý, bu işi saňa tabşyrdylar-a. Tabşyrdylar, ýöne oýlanman tabşyrdylar. Her kim öz başarjak işini etse gowy, a men bolsa başaramok. Diýmek, men seň borjuňy öz üstüme almaly-la? Hawa. Onda hemmesine men jogap bermeli. Hawa. Onda biziň ilkinji etmeli işimiz näme? Bukulmak. Bukulmak? Näme üçin? Wah, muň aýdýanyny. Seň hiç zatdan habaryň ýok. Bu ýerlerde jadygöý kempir barmyş diýýäler. Men oň aýak yzynam gören ýaly boldum, seret. Belki, jadygöý kempir öz işi bilen meşguldyr. Bizem ýör öz işimiz bilen meşgul bolaly. Bolýa, ýöne bukulsak gowy bolar. Eger bukulsak, Garpamyk bilen Aýaz babany çagalaň ýanyna kim alyp barsyn? Baýguş, indi sen başlyk. Näme etmeli bolsa aýt. Näme etmeli bor öýdýäň? Garaşmaly. A belki bukularys? Eger bukulsak, Aýaz baba bilen Garpamyk bizi görüp bilermi, hä? Dogry. Men oýlanmandyrynam. Baýguş, gör sen nähili akylly. A belki men indi gorkmaryn. Dogry, örän dogry aýdýaň. Berekella! irden agşam men. Gorky gaçar ýanyndan, bolsam batyr towşan men. Aýdym aýdyp gezerin, her gün irden agşam men. Gaçyp ýörmäýin indi, erkime ele alaýyn. Her gün irden maşk edip, batyr towşan bolaýyn. Gaçyp ýörmäýin indi, erkime ele alaýyn. Her gün irden maşk edip, batyr towşan bolaýyn. U-u, ine bu bolýa, gorkar ýaly näm bar? Indi men hiç zatdan gorkamok. Oý, mähribanlarym. Oý, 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 bu kim? Men bu kulalyp aýtdym ahyryn, gaçaly. Howlukma, düşünşeris. Garry ene, siz kim borsuňyz? Menmi? Maňa diýýäňizmi? Men ol ýönekeýje pos. Ýöne şeýle-de bolsa, şeýle-de bolsa men ol zyýanly däldirin. Meň eşidişime görä, pos zyýanly bolmaly. Şoň üçinem mydama ondan daşda bolmaly. U-u, baýguş dogry aýdýar. Ol örän akyllydyr. Pos zyýanly bolmaly. Bolup biler. Ýöne men size başga bir zat aýtmakçy. Eger siz Aýaz baba bilen Garpamyga garaşýan bolsaňyz, Barsy biderek, garaşybam oturmaň. O näme üçin? Sebäbi olaň hersi bir tarapa gitdiler. Sen ony nireden bilýäň? Ýolda gelýärkäm gördüm. Aýtsaňyzlaň, Garpamyk bilen Aýaz baba haýsy tarapa gitdiler? Aýaz baba bu tarapa gitdi, Garpamyk bu tarapa gitdi. Wiý! Aýaz baba bu tarapa gitdi, Garpamyk bu tarapa gitdi. Aý-waý-aý, Garpamyk bu tarapa, Aýaz baba bu tarapa. Umuman, garaz gitdiler. Boldy, indi wagt ýitirmäli. Towşan, sen Garpamygyň yzyndan git. Bolýa. A men bolsa Aýaz babaň yzyndan gideýin. Gör ellerim süseli. Men bir jady, men bir jady, weý kempir. Ertekleň küýsegi. Kä gaharly, käsi şadyýan kempir. Men bir şemal şulaýan, Tüweleýläp, tüweleýläp göçýän men. Kä gygyrýan, uwlaýan, Kä süseli, kä süseli uçýan men. Şeýlemi? Onda oýnumyzy dowam edýäs. Şatlan dostlaň, şatlan dostlaň oýnuna, Arça bilen jejekle, Ýarar olaň gününe. Gapymyzyň agzynda Garpama duşuň sen, Körpeleriň şatlygyna Begeneris bile biz. Gapyňyzyň agzynda Arpama duşuň sen. Tüweleme, tüweleme. Agtyjagym gowy aýdýa. Tüweleme. Garpamyk? Tüweleme, sen eýýäm geläýipsiň-le. Hawa, geldim ata. Gelmeli ýerler ine şu ýer bolmaly. Ýöne näme üçindir hiç kim ýok eken. Bu-ýa gowy däl. Bizi kimler garşy almaly? Baýguş bilen Towşan. Biz uzak ýoldan gijä galman gelýäs. Bular bolsa şu ýerde bolubam gijä galýarlar. Gaharlanma, Atajan. Azajyk garaşaly gelerler. Eger gelmeseler näme? Geleris diýip söz berdilermi, hökman gelerler. Men gidip çagalara sowgadam taýýarlamaly ahyryn. Wah, Atajan, alada etme, hökman ýetişeris sowgatlara. Eşidýäňmi? Biri gelýän ýaly-la. Wah, melle, meň ol hiç kime zyýanym degýän däldir. Salam. Siz kim bolsuňyz? Menmi? Men ol çüýrüntgi, hä, ýöne, ýöne men ol, ol, men ol örän oňat çüýrüntgi. Ýeri heň, sen bizden näme isleýäň? Seň boş gürrüňleriňi diňläp oturmana wagtymyz ýog-a. Howwa, biz bärde towşan hem baýguş bilen duşuşmaly. Soň bolsa çagalaň ýanyna baýramçylyga gitmeli. Sen olary gören-ä dälsiň? Gördüm, gördüm. Wiý, neme ol, görmedim. Ýöne ol, neme ol, gördüm. Ýöne ol bärde däldi, ony ho-o ýerde gördüm. Olar kimlerdi? Olarmy? Olar hargulak towşan bilen wakgöwez baýguş. Atajan, ýör onda basymrak gideli-le. Agtyjagym, sen arkaýyn gidiber. Menem haý diýmän seň yzyňdan ýeterin. Bolýa, Atajan, men gitdim. Meň bärde birazrak eglenmegimiň sebäbi käbir zatlary anyklamaly boljak. Kempir, sen ýalan sözleýän-ä dälsiň? Wiý, men diňe dogrymy aýdýandyryn, hä? Men ýalan sözleýänleri halaýan-a däldirin. Şu gezeklikçe men seň günäňi geçeýin. Eger ýalan sözläniňi biläýsem, onda men seni buzda doňdyryn. Ähli zat gowy. Başlangyjam erbet däl. Dowamam gowy bolar. Men siziň gözüňize baýramçylyk görkezerin. Hiç hili täze ýyl baýramçylygy bolmaz. Ýöne näme etmeli? Näme etmeli? Garga. Garga. Garga! Işlere oňra ýaly. Ha! Sesiň gursun. Hany, gowja seret. Ýokardan näme görünýär? Ha, ha, Aýaz baba çepe barýa. Gar pamyk saga barýa. Ha. Örän oňat. Işimizi dowam edýär. Ha, ha. Sesiňe suw sepilsin. Işlerimiz oňat barýar diýseňem boljak. Oňat barýar diýseňem boljak diýme. Hemmesini gowy et. Geçen gezegem ana işimiziň bary biderek boldy. Bu ýyl olaň garşysyna gaty berk durarys. Sebäbi bizde örän zor kömekçiler bar. Ha, olar gaty eýmençdir. Aý, ýeke-ýekeden çagyr. Ha, ýeke-ýekeden nobat bilen geliberiň. Kimmi? Gak, bümi zibile taşlanan gep. Gak, gak, ýöne biziň dostumyzdyr. Iş üçin maňa täze eşik bermegi haýyş edýän. Gak, muňa eşik bermelimiş, belki garnyňam doýurmalydyr. Hany sen näme iş başarýaň, şony aýt. Menmi? Bolýa häzir göräýersiňiz. Erkeçligi gowy görýän, şatlyk bolsa nalaýan, gar deregine doly ýagsa erbetligi halaýan. Bu jadygöý kempir bilen pikir baryn ederin, erbet işi salgy berse pikir etmän gelerin. Gyşda şatlyk nämä gerek, gussa bolsa oňat bolar. Tomusda-da ähli çaga ýylgyrmanam oňup biler. Jadygöý kempir bilen pikirin baryn ederin. Erbet işi salgy berse pikir etmän gelerin. Alýan! Ah! Indiki. Indiki. Hemmäňize salam. Bu kim gyz? Ah, men şu adyny asla ýatda saklabilemok. Kimdiň sen? Menmi? Men garantga. Ekin garantgasy. Güýz gelende meni bassyrmaň aşagynda goýmagy ýatdan çykarypdyrlar. Bu ýere meni garga çagyrdy. Jadygöý kempir erbet bir zat oýlap tapypdyr diýdi. Men, men guşlary gowy görýän. Olary üstümde gonmaga, ekinden iýmitlenmäge rugsat berýän. Belki, belki maňa-da gowja iş tapylar. Wah, eljiräbermesene. Başarýan işiň ýok. Näme, muňa-da iş bermelimi? Bak, Ýalta diýäýmeseň, bu-da öz dostumyz. Bak! Ýalta? Ol näme iş başarýar? Menmi? Sen! Hemme zadam başarýan. Men eleşan garantka, haýbatym bar guşlara, Ekinli meýdanlarda sowadym bar guşlara. Ellerim galgasa-da, haýt diýmäge sesim ýok. Ekine mal-gara girse, gaýt diýmäge sesim ýok. Ha-ha-ha-ha-ha-ha. Gür tokaýda gagyllan gykylyga geldim men. Şol jadygoý kempirden çakylyga geldim men. Ellerim galgasa-da, haýt diýmäge sesim ýok. Ekine mal-gara girse, gaýt diýmäge sesim ýok. Ha-ha-ha-ha-ha-ha. Aýtdym a men, tüýs bize gerek adam. Alýan. Hany, bäri gelin. Sen muny öýerdiň. Sen bolsa muny öýerdiň. Sesiň gursun. Olar ataýyn. Nirde? Anha. Tükgürüň. Hawa, diýmek şeýle. Siz indi Garpamyk bilen Aýaz baba bolduňyz. Ýöne siz keşpden çykmaly dälsiňiz. Nirä çykmaly däl diýdiň? Oý. Paňkelle hiç ýeri. Stadiýa galmaly. Ýok. Çagalar allamaga gitmeli. Olar sowgada Aýaz baba bilen Garpamyga garaşýarlar. A sizem Garpamyk bilen Aýaz baba bolan bolup olaň ýanyna barmaly. Esasy zat, towşan bilen baýguş sizi tanamaly däl. Goý olar size Garpamyk bilen Aýaz babadyr öýdüp, sizi çagalaň ýanyna eltsin. Düşnüklimi? Eger şeýle bolsa, men Garpamyk boljak. Ýagşy. Çalyşdyrlar. Kaka, bärik gel. Diňleýän. Bar git-de, daş-töwerege seret. Ýeňdim. Baýguş bilen towşan gelýändir. Bokulalyň. Bokulalyň. Waý, tas janym çykypdy. Meňem demim demime ýetenok. Biz gijä galan-a däldiris. Gijä galan bolaýmagymyzam ahmal. Waý, indi biz näme etmeli? Aýaz baba bilen Garpamyk biz barada näme pikir ederler? Han jedirdemede tagapyl et. Hany men bir pikir edip göreýin. Hawa, sen hemme zada jogap berýäň-ä. Sen akylly-a. Garaşmaly. Şu ýerde garaşmaly. Towşan, sen meň buýrugyma gulak as. Üns berip diňleýän. Towşan, seň iň gowy başarýan işiň näme? Men, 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 men. Okulmany başarýan. Ýok, ol bolanok. Onda. jyrrylyp gaçmany başarýan. Ýok, olam bolanok. Men garda şeýle bir öwrüm-öwrüm edip gaçyp bilýän. Hatda ol öwrümlerde tilkem bulaşyp agzym açyk galýar. Ine bu bolýa, başga yzlar tanap bilýäňmi? Hawa-la, möjegiňkinem bilýän, tilkiňkinem bilýän, aýyňkinem bilýän, umuman hemmesinem bilýän. Garpamyk bilen Aýazbabaňkinem bilerin. Ine bu has gowy. Men yzlary seljerip bilemok. Ýöne welin gulagym jam ýaly, gulagym kiçem bolsa örän ýitidir. Waý gowudygyny, onda indi biz näme etmeli bolarys? Sen meň buýrugymy ýerine ýetirmeli borsuň. Töwerekdäki yzlary gör, olar haýsy tarapdan gelip, haýsy tarapa gidýär, şony anykla, men bolsa. Sen näme etjek? Men bolsa töwerege diň saljak. Ikimiz soňra duşuşarys. Sen çep tarapa git, men bolsa sag tarapa gideýin. Gitdik. Hawa, gitdik. Saryljakmyşyn. Ah! Hargulak towşan biziň yzymyzy görjekmişin, bizi tapjakmyşyn. Bak bu göz baýyş bolsa bizi eşitjekmişin. Içi gara galmyş diýdi. Bu ýylam işim başa barmazmyka meň? Jadyny ulanmaly. Ähli ýere gar ýagdyryp, yzlaryny bulam-bujar etmeli. Ýöne gary Aýaz baba ýagdyrýar. Men gar ýagdyryp bilemok-a. Oh, näme etsemkäm, näme etsemkäm? Wiý, ýel turuzmaly. Güýçli ýel turuzmaly. Sürse, sürse! Hany sürse? Ähli ýelleri kowalada, güýçli ýel turzup, hany başla, ähli ýelleri topla, eşidýäňmi, topla! Ähli ýelleri topla! Ýetil indi garry kempir, besdir, ähli yzlar ýitip gitdi. Bir ýerimi tapmaz. Bes indi garry kempir, bes indi ýör. Şeýle bir ýel boldy, şeýle bir ýel boldy. Şeýle bir harasat gopdy. Bu nähili birden beýle bolduka? Ähli yzlaryň üstüni gömüpdir. Bu ýerde men oňly zat eşidibilmedim. Ýöne kimdir biriniň jadygöý kempir diýip gygyranyny eşiden ýaly boldum. Ýöne bu sözleri kimiň diýenini bilip bilmedim. Bu zatlarda jadygöý kempiriň eliniň bardygyny men bilýädim-le. O mydama ýamanlyk etjek bolup ýör. Ýeri indi biz näme ederis? Aýaz baba bilen Garpamyk şu ýere gelerler. Biz olara hökman garaşmaly. Dogry, garaşmak gerek. Sebäbi Aýaz baba bilen Garpamyk göni bärik geler. A siz kim? Menmi? Näme, tanamadyňyzmy? Örän oňat. Men ol ýönekeýje Dümew. Waý, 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 waý. O nähili dümew? Waý, näme dümewi bileňzokmy? Ýok. Ine ol, ol, ol galkymyň mäzini aldyrýan, ol bedeniň gyzgynyny artdyrýan dümew-dä. Ene, siz bize bir ýakyn gelmäň, biziň syrkawlasymyz gelenok. Waý! Näme, dümew erbet zatmy? Ine ol azajyk asgyrarsyň, soňra bolsa azajyk üsgürersiň, ondan soň, soňam azajyk burnuňy ondan soň boldy. Bize siziň dümewiňiz gerek däl. Biz çagalaryň ýanyna barmaly. Biz baýramçylykda olara dümew eltip bilmeris-ä. Häzir bolsa biz Aýaz baba bilen Garpamyga garaşýas. Başga hiç ýaňa gitmeris. Eger siz olar başga ýerde garaşýar diýip aýtsaňyzam, biz gitmeris. Dogry aýdýaňyz. Siz oturyň-da, şu ýerde Aýaz baba bilen Garpamyga garaşyberiň. Olar bärik gelerler. Dogry, baýguşam şeýle diýdi. Hany biraz tagapyl et. Näme diýsene, Dümew, siz Aýaz baba bilen Garpamygyň şu ýere geljegini nireden bilýäňiz? Eşitdim, gulagym bilen eşitdim. Aýaz baba bilen Garpamyk baýguş bilen towşan bize bärde garaşýarlar diýdi. Hawa. Bolýan zatlara geň galaýmaly. Bolýan zatlar örän dogry. Biz olara şu ýerde garaşarys. Hawa. Aýaz baba bilen Garpamyk gelýärler. Salam Aýaz baba, salam Garpamyk. Salam. Salam. Ynha bular towşan bilen baýguş. Olar size köp wagtdan bäri garaşýarlar. Olar sizi çagalaň baýramçylygyna alyp bararlar. Hezillik gowudygyny. Salam. Salam towşan bilen baýguş. Men men Garpamyk. Sizi görenime örän şat. Paňkelle, sen Aýaz baba ahyry, näme ýadyňdan çykardyň? Wiý dogry, men Aýaz baba, gep bolsa Garpamyk. Menem bilemok. Neme bular oýun edýär. Hawa. Näme owadanlygyna. Hawa şondan beter owadan bolmaz. Wiý, men şondan beter owadan bolar diýjek boldum. Meň bir zat bilesim gelýär. Näme bilesiň gelýär? Näme üçin Garpamyk Aýaz babaň telpegini geýipdir? Aýaz baba bolsa tersine Garpamyňkyny geýipdir. Men men Aýaz baba. Telpegim bolsa Garpamyk. Gulagym üşendi-laý. Bir däýer. Kelleler. Gel ýany. Seni. Ine. Bular oýun etdiler. Bilýäňiz bu gülüşmek üçin şeýle gerek. Hawa, gülüşmek üçin oýun etdik. Wah, şeýledir-le. Men bolsa gorkdum ýogsa. Waý, nämeden gorkýaň? Diňe jadygöý kempirden gorkmalydyr. A oň bolsa bärde yzy tozy ýok. Dogrymy aýtsam, ilki menem geň gördüm-le. Ýöne degişme üçin edilen bolsa, aý o hiç-le. Hawa. Näme? Sen bulara bir zatlar aýtjak bolýaňmy? Bilýäňizmi näme? Aýaz baba häzir size bir zatlar aýtjak bolýar. Näme? Bolaý. Hä, dogry. Biziň hemmämiz üýşüp bile gitmeli. Hawa, özüm näçe çaltrak gitsek, şonça gowy boljak. Nirä gitmeli? Baý, saýla. Jadygoý kempir özüne muny kömekçim edip saýlapdyr. Äý, sen menden artykmaý. Özüň oňarsanaý. Men özüm oňarýan. Sen özüň oňar. Onsoňam men garpamykdyryn, düşündiňmi? Dawaňyzy bes ediň. Dawaňyzy bes ediň-de, basymrak çagalaň baýramçylygyna gidiň. Nirä gitmeli? Meň ýadymdan çykypdyr-a. Aýaz baba, biz çagalaň ýanyna baýramçylyga gitmeli. Hä, dogry, dogry. Aýaz baba, siz alada etmäň, towşan ikimiz size ýol görkezeris. Näme, ýadyňyzdan çykdymy? Waý, ýok, ýadyndan çykarmy? Ýadyndan çykaranok, hemme zat ýadynda. Şeýlemi? Hawa, Eý, hawa. dümew, sen näme bize päsgel berýäň? Dogry, git şu ýerden. Hawa-laý, owarra bolsanaý. Galan işleri özümiz oňararys. Hany kärdeşler, gürrüň goýalyň-da, işe başlalyň. Baýramçylygy baýramçylyk şekilinde geçireliň. Dogry, gideliň. Hawa, gideliň. Aýtdym-a men şeýdeliň diýip, aýtdym-a. Hany, kim ýoly belet? Men belet. Hawa, towşan mendenem gowy bilýä. A şeýdeliň diýip gepleşipdik-ä. Boluň tizräk gidiň ahyry. Yş! Ýörüň onda. Ýörüň. Ýola düşeliň. Yzyma düşüp geliň. Biz towşana nöker bolduk. Yzyňdan galma, öňe! Bir, iki, üç. Biz towşana nöker bolduk. Ana boldy. Ana, ana, jadygöý kempir. Hemme işler oňat. Men olary gowy edip oňaryp alladym. Indi olar çagalaň ýanyna gäp bilen garantgyny alyp bararlar. Çagalar bolsa gäp bilen garantgyny görerler weli, baýramçylyklar bulam-bujar bozular. Şeýdibem toýam bolmaz, sowgadam. Entek howlukma. Towşan menen baýguş gäp bilen garantgyny baýramçylyga ertdimi, şony anyklamak gerek. Garga, sen bara ýuwaşlyk bilen git-de, olaryň yzyny barlap gel, soňundanam yzyňa dolan. Bar hany. Häziriň özi barlar. Baýramçylygy bozmagam aňsat iş däl ekeni. Ýene kän ýöremelimi? Häzir ýetýäs, yzym bilen geliber. Barýas, barýas. Hu-hu. Bu tokaýda azaşaýmaly. Azaşmaz, azaşmaz. Geliberiň. Barýas, barýas. Men-ä ýadadym. A men ýadamok. Gör nähili hezillik. Entegem ýetemzok. Entegem ýetemzokmy? Ýok, ýetemzok. Ýeter, ýeter. Hezillik. Towşan, hany dur entek? Näme? Aýaz baba, Garpamyk, siz arkaýyn gidiberiň, biz siziň yzyňyzdan ýeteris. Hawa, göni gidiberiň. Öwrüm bolanda aýdaryn. Hä, gönümi? Bolýa. Bolýa, Gidibereli. göni. Ýör. Gelin, gelin. Ýör gideli. Näme üçin çagyrdyň? Çaltrak aýt. Hany sen şu yzlara seret. Ine, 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 görýän. Bu meň yzym. Özüňkini aýtmasaňam bolar. Bu yzlar kimiňki diýýän. Ine, seret, bi. Dogrudanam, bu yzlar kimiň yzlary? Men senden soraýan, olar kimiň yzy? Ýaňky gönügiden kim? Ýaňky gönügiden Aýaz baba bilen Garpamyk. Onda näme olaň yzlary Aýaz babaň, Garpamygyň aýak yzlaryna meňzänok? Men-ä bilemok. A sen oýlan. Häzir. Onda, diýmek bu yzlar hakyky Aýaz babaňkam däl, hakyky Garpamyňkam däl-le. Diýmek, şo ýerde jadygöý kempir bizi aldapdyr-da. Biz bolsa. A biz bolsa? Biz bolsa gulagymyzy pakgardyp, gözlerimizi wakgardyp, aldawa düşüpdiris. Wah, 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 indi biz näme etmeli? Aglama, gowuja oýlanmak gerek. Meň buýrugyma gulak as. Gulak asýan. Häzir sen ol ýasama ýalançy Aýaz baba bilen Gar pamygyň yzyndan ýet-de, meň basan yzymy yzarlaňda geliberiň diý-de bir aýlaw et. Onsoň olar şol aýlawda aýlansynlar ýörsünler. Düşnüklimi? Düşündim. Wiý, a biz hakyky Aýaz baba bilen Gar pamygy nähili taparys? Wah, biz şo ýerden gitmeli däldik. Men häzir uçup şo ýere bararyn-da, olara garaşaryn. Sen bolsa işiňi bitir-de, meň ýanyma geläý. Düşnüklimi? Bolýa, men gitdim. Gak, gak! Salam, baýguş. Men seň bilen salamlaşasymam gelenok, gürleşesimem. Weý, gadyrdan. A oň sebäbi näme? Sen belkajygyň kömelegini ogurlapsyň. Sebäbi men ogurja gargajykda. Eger ýene şoň ýaly edäýseň, guýrugyň ähli ýelegini üterin. Gak, ozalam az galdy ahyry. Men ondan hiç zat galdyrman. Aý, umuman-a men şähere göçäýjek. Ýoluň açyk, gidiber. Gah, gah, gadyrdan, men senden bir zat sorasam bolarmy? Bolar, ýöne çaltrak bol. Gah, sen Aýaz baba bilen Garpamygy çagalaryň ýanyna ugratmaga gidipmişiň, şol dogrumy? Ony bilmek saňa nämä gerek? Gah, ýöne biläýjekdim, gah. Men olary ugratmakçydym, ýöne gitmedim. Towşanyň ýeke özi gitdi. Gah, gah, Aýaz baba bilen Garpamygy göresim gelýär. Beýle bolsa, şu ýerde otur. Olar basym şu ýere gelerler. Gah, sen ony nireden bilýäň? O meň syrym. Görsene muny, gak, gak! Muňam aýratyn bir syry bar eken, garry kempiriňem syry bar, gak, gak! Bu syrlary nädip bilip borka, gak! Indi nire? Äý, gidibersen-aý. Biz tavşandan nöker bolduk, biz ýollara belet bolduk. Bir, iki, üç. Biz tavşana nöker bolduk, biz ýollara Olar näme işläp ýör bärde? Düşünmedim. Üç. Biz tavşana nöker bolduk, biz ýollara belet bolduk. Ýeri bu ýerde näme işleýäň? Ah, men size diýýän. Ah, Kermeý bular, men size diýýän. Ah, hey, bihepbeler, han saklanyň hany, saklanyň diýýän. Men size diýýän. Gak! Eşdeňzokmy? Işsiz bihepbeler. Bize diýýäňizmi? Mysal üçin men Garpamyk. Men bolsa Aýaz baba. Gak! Meni tanamadyk bolýaňyzmy? Men garga. Bu biziň gargamyz. Tanasa boljak, ýöne kynçylyk bilen tanap boljak eken. Ýeri siz näme üçin ýeke? A, biz ýeke däl. Bizi ol towşan alyp barýar. Hawa. Ýöne men ony göremok-da. Ol öňden barýar. Hawa. Biz üçin aýak yz galdyrýar. Bizem şoň yzyna düşüp barýarys. Yzy yzarlamak kyn däl. Pikirem etmeli däl. Şol gidip oturmaly, gidip oturmaly. Aýdym aýdyp gidibermeli. Ýeri bolýa. Men bu barada jadygöý kempire habar ýetirin. Eý, gel, gül ýaly. Indi golaýlandyr. Indi basyp ýeteris barjak ýerimize. Ýör onda. Ýeri bolýa. Derrewjik işe başlaň. Bolýa-how, bolýa. Seňki näme-aý? Biziň esasy wezipämiz towşanyň yzyny yzarlap gitmeli. Gak! Ýeri bolýa. Hemme işleri gowja ýerine ýetiriň. Bolýa, gitdik. Biz ýollara belet bolduk, biz towşana nöker bolduk. Bir, iki, üç! Biz ýollara belet bolduk, towşana nöker bolduk. Bir, iki, üç! Biz ýollara. Gak! Bolduňyz meň başyma aýdymçy. Ýöräbem oňaranoklar, gagyllabam oňaranoklar. Gak! Baýguş, sen bärdemi? Şeýle bir ylgadym, tas janym çykypdy. Olara aýlaw ýasap berdim. Olar aýdym aýdyp aýlanyp ýörler. Aýdymy nähili aýdýarlar? Gygyryp aýdýarlar. Örän oňat. Diýmek, olar hiç zat bilmezler. Baýguş, sen örän akylly. Eger şony oýlap tapmadyk bolsaň, bizi nähili güne düşerdiň? Waý, jadygöý kempir! Hawa, jadygöý kempir. Näme, garaşmadyňyzmy, hä? Gaçaly! Ýeriňden butnama, garry kempir. Biz hiç ýere gitmeris. Dogry, biz hiç ýere gitmeris. Gitmän bekerdiňizem. Siz bärde etjegiňizi edip, hezil etdiňiz, gözüňizi çekiň. Ozal-a bir pos bulaşdyrdy, indi bolsa jadygöý kempir. Hawa, hawa, men şapan. Dümewem sizmi? Olam men, men. Serediň muňa, utananogam. Bärde utanar ýaly näme bar? Men-ä utanamok. Biz sen barada Aýaz baba aýdarys. O saňa jeza berer. Wah, siziň başaran işiňiz bolmaz. Heý, hargulak! Baýguş, siz meň gar pamygym bilen Aýaz babam nirä alyp gitdiňiz? Hiç ýerigem alyp gidemzok. O nähili? O nähili alyp gitmediňiz? Siz olary çagalaryň baýramçylygyna alyp gitmediňizmi? Ýok. Gitdiler. Ýöne towşan Aýaz baba bilen gar pamygy şeýle bir azaşdyrdy welin, olar şu wagtam aýlanyşyp ýörendir. Gah, ýetişeweriň, biziň baýramçylygymyzy bozýarlar, gah! Çyn jogap berersiňiz, hemmäňiziň merkiňizi bererin. Ilki bilen, ilki bilen towşan, seň merkiňi bererin. Gah! Etjediňi diýýän men saňa. Hä, jadygöý kempir, sen näme üçin meň dostlarymyň göwnüne degýäň? Aýaz baba geldi, hakyky Aýaz baba geldi. Hawa, hakyky. Näme, ýasama Aýaz baba-da barmy? Hawa, bar. Ine şu jadygöý kempir ýasama Aýaz baba döredipdir. Hawa. Hä, jadygöý kempir, sen näme üçin meň dostlarymyň göwnüne degjek bolýaň? Wiý, men-ä olaň göwnüne degemok. Gaýtam olar meň üstüme topulýar. Hä? Gaty dogry aýdýaň. Gak. Gaýtam olar muň göwnüne degjek bolup dur. Garga. Ýalan sözleýäň. Jadygöý kempir bir görseň pos bolýar, bir görseňem dümew bolýar. Şeýlemi? Sen bizi aldajak bolýamyň? Men ýalan sözleýänleri halaýan däldirin. Eý, jadygöý kempir, men seňňem, seň ýaranyňam temmisini bererin. Gak. Meň günäme tüň. Men oň ýarany däl, men asla ony tanamok. Men saňa ynanamok. Sen hiý adamlara ýagşylyk edip gördüňmi? Gak, gak! Gara garga gara sürtme, meň özüm ejir çekdim, seret guýrukda ýelek galan däldir. Onda näme üçin jadygöý kempire kömek edýäň? Wiý, gorkdum. Gak, gak, men indi garry kempiriň asla ýanyna barman. Eger-de meň dostlamyň göwnüne degseňiz, men sizi buzda doňduraryn. Baş goşmarys. Ynanaý. Men saňa ynanamok, garga. Ynanaý, indi biz beglik etmeris. Gak, onsoňam men indi tokaýy taşlap, şähere göçjek. Gak. Ýeri bolýa. Men häzir dostlamdan sorap göreýin. Towşan, baýguş. Biz şu gara garga ynansak bolýamy? Aýaz baba, eger ol indiden beýläk erbet iş etmese, biz ony bagyşlaýaly. Hawa, Aýaz baba, ony bagyşlaýaly. Towşan bilen baýguş seň günäňi geçýäler. Eger-de tokaýda galasyň gelse, galyp bilersiň. Ýöne meň göz astymda bolarsyň. Ga! Eger allaýsam gara başyma gar ýagsyn. Ga! Size taňry ýalkasyn. Ýola belet bolduk, indi ýola belet bolduk. Biz towşanyň yzyn aldyk, biz towşana nöker bolduk. Indi ýola belet bolduk, indi ýola belet bolduk. Biz towşana Towşanjyk. Men. Bular kimler bolmaly? Ine bu Garpamyk, bu bolsa Aýaz baba. Özlerem ýasama. Häzir anana ýeteris. Ýer siz kim borsuňyz? Men-ä Aýaz baba. Men bolsa Kar baba. A siz nirä barýaňyz? Biz çagalaň ýanyna barýas. Olaň baýramçylygyny bozmana barýas. Jadygöý kempir bize şeýdik diýdi. Hawa, hawa, biz çagalar tarap barýan ýoly bilýäs. Towşanyň yzyny yzarlap gidibermeli. Bizem gidip barýas. Hawa, a biziň towşanymyz häzir bizi ýola salar. Aý, derilerine saman dykylan paň kelleler. Towşan sizi aldapdyr. Bir ýerde aýlanyp durar ýalyk edipdir. A siz bolsa ynanyp şo bir ýerde aýlanyp durupsyňyz. Içgara Aldapdyr. Eger bizi aldar bolsa sizem aldardyr. Ýene ýene mekir diýenem barýar-aý. Ýeri boldy dawaňyzy bes ediň. Göniňizden geliň. Siz kim borsuňyz? Men, men garantga. Men bolsa Ýakup. Siz bu ýere nireden geldiňiz? Men, men, men hol ekin garantgasy, ekinden geldim. Men ady belli Ýapdym. Ýöne meni bir wagtlar eline taşladylar. Onda siz gelen ýeriňize gidip, öňki ýeriňizde oturmaly borsuňyz. Towşanjyk, baýguş, men dogrymy aýdýan gerek? Dogry aýdýaň, goý gitsinler. Eý, öňe! Ekine tarap öňe! Öňe! Öňe, öňe, öňe! Ýene gidýäs, öňe! Öňe! Aýaz baba siz arkaýyn boluň, men özüm. Hawa, Bolýa, biz ýoly ugradyň. bilýäs, häzir ugradarys. Ugradyň, ugradyň. Aýaz baba, menem bagyşlaýyň-da. Ýok. Seni bagyşlap biljek däl. Sen geçen ýylam indi men düzeljek diýip maňa söz beripdiň. Ýöne ýene öňki köne heňiňe başlapsyň. Waý, indi düzeljek men, bagyşlaýyň-da meni. Ýeri bolýa. Häzir Garpamyk geler. Bu meseläni goý oň özi çözsün. Waý men garry ahyry. Waý serediň-ä men üşäp doňdum-a. Garpamyk haçan gelerkä? Aýaz baba basymrak gelmezmikä? Serediň-ä bu sowuk etimden ötüp süňňüm ornady. Gelmezmikä Garpamyk? Sen köp ýaşanam bolsaň saňa akyl gelmändir. Senem indi akyllanyp birazjyk rehimdar bolmaly ahyryn. Söz berýän Aýaz baba bolar. Ýeri bolýa. Bu gezek men seň günäňi öteýin. Ýöne indiden beläk dagy-duwara ýalan sözläýseň, men seni ömürlik buzda doňdyryn. Waý, sag boluň, Taňry ýalkasyn. Doňýürek Aýaz baba, sen buzdanam sowuk bolsaň gerek. Men bärde. Sag bol baýguş, sag bol towşan. Sag bol, Garpamyk. Biz onda gitdik. Atam, bilýäňmi näme? Men ýaňy ýolda garga duşdum. O maňa ähli zatlary gürrüň berdi. Wah, şuwulçy garga. Oh, sen jadygöý kempir. Sen nädip beýle erbet bolup bilýäň? Näme üçin sen çagalaň baýramçylygyny bozjak bolýaň? Men indi beýtmen. Men söz berýän. Garpamyk, şu jadygöý garry kempiriň sözüne ynanarsmy? Atam, şu gezeklikçe bagyşlaýaly. Belki ol öz ýalňyşyna düşüner. Waý, düşüner, düşüner. Men bar aýdýan zatlaryňyza düşünerin. Eşidýärmiň, garry kempir? Düşünen bolsaň dogry ýola düşseň gowy bor-a. Wiý, men ýalňyşypdyryn-a. Ýok, men bulaşdyrypdyryn. Men, men indi beýtmen. Indi meni goýberäýiň-dä. Garpamyk seň günäň geçdi. Gidibilersiň. Ýöne indiden beläk ýalan sözläp çagalaň baýramçylyklaryny pozaýmagyn. Sag boluň, Taňry ýalkasyn. Baýdan zatlaryňy hiç ýadymdan çykarmaryn. Gidiber. Sag boluň Aýaz baba, sag boluň. Gideli atam, biz gijä galýas. Hany onda Garpamyk hasamdan berkje ýapyş. Her näme boldy? Hany görkezde bize hakyky Aýaz baba bilen Garpamygy. Görkezde. Ynanaňzokmy? Häzir görersiňiz. Ýer nirde? Hany? Ýa hakyky Aýaz baba diýýäniň beden molimmi? Men size subut ederin. Ynanýan, çynym bilen ynanýan. Men ynanýan. Gel Aýaz aga, gel. Men saňa garaşýan. Gel Aýaz aga, gel, garaşýan. Garaşýan. Aýtdym-a men Garpamyk, gijä galmajyk geleris diýip. Men size diýdim-ä, ine hakyky Aýaz aga. Röwşen diýýän senmi oglum? Hawa men Aýaz aga. Aý, tüweleme berekella. Biz saňa kän garaşdyk Aýaz aga. Garaşan bolsaňyz ine bizem geldik. Hakyky. Salam çagalar. Salam Aýaz baba. Baýramyňyz bilen çagalar. Ine dostlar, täze ýylda garaşan täsin jadyly wakamyzam şeýle boldy. Çagalaryň gülküsi, bagtyň bolsun täze ýyl, bagtyýarlyk ülkesi, tagtyň bolsun täze ýyl, päk arzuwlar gül açýar, geldi täze ýyl geldi. Toýlar toýa ulaşýar, Geldi täze ýyl geldi. Hoş geldiň, hoş geldiň, Ajap ýylym täze ýyl. Döwletli gapa geldiň, Ajap ýylym täze ýyl. Hoş geldiň, hoş geldiň, Ajap ýylym täze ýyl. Döwletli gapa geldiň, Ajap ýylym täze ýyl. Hoş geldiň, hoş geldiň, Ajap ýylym täze ýyl, Döwletli gapa geldiň, Ajap ýylym täze ýyl. Hoş geldiň, hoş geldiň, Ajap ýylym täze ýyl, Döwletli gapa Ýüregiňiz bilen ynansaňyz, ähli arzuwlaryň hasyl boljagyna indi göz ýetirdik gerek? Täze ýylda ähli göwün maksatlaryňyza ýetjegiňize ynanyp ýaşaň. Şonda ähli arzuwlaryňyz hasyl bolar. Täze ýylyňyz düşümli bolsun! Adamlar bagtly bolsun, hoş geldiň sen täze ýyl, Baýramlar gutly bolsun, sapa geldiň täze ýyl. Hoş geldiň, hoş geldiň, ajap ýylym täze ýyl, Döwletli gapa geldiň.